Alo salowmaleýkim ene. Waleýkim essalam bala. Ataň bilen şol jaňlaşdyňmy? Ýo ýo saglyk be. Ataň iki günden bäri gijäň ýary gelip daň bilen öýden çykyp gidýär balam. Kakaňa aýtman ilki saňa aýdýan sebäbi ataň söýýän agtygy. Oňa daňdan çykyp gider ýary gije gelip saglygy bir jydaýam oňa. Wah balam, soňky bir hepdeden bäri ataň içine çyn giren ýaly. Özem ýatanok, menem ýatyranok. Öýüň içinde maşk edip aýlanyp ýör. Men-ä onuň saglygyndan indi gaty gorkýan. Öýüň içinde maşk edip ýören bolsa saglygy tut ýalydyr-da. Näme alada edýäň? Ýok, men saňa aýdaýyn. Men saňa aýdaýyn, balam. Şol Kepban diýlen tebip bar-a, şoňa sataşandan bäri ataň üýtgedi. Şol ataň üýtgedýär. Diňe şoň bilen soňlaşýar. Bolýa, bolýa ene häzir özüm taparyn häzir Kepban agla baryp gaýdaryn. Bolýa ene. Salowmaleýkim agam. Waleýkim essalam. Kakaň barmy öýde? Kakamam bar, siziň ataňyzam bar. 167, 168, 169, 170. Aý berekella Çotan aga daş etdiň-dä ine saýjyň güýji. Nätdi? Saýjyň güýji diýlen ýaly. Salowmaleýkim. Kepban aga men size aýdaýyn. Enem sizden razy däldir. Näme diýer o wagtyň? Eneň 40 ýyllap bendenem razy däl. A? Kepban nirde razy bolsun? Razy ediň-dä onda ata. O nädip? O gijäň ýary barýaň, daň atmantaka çykyp gaýdýaň. O haýsy ene razy bolsun? Seň maksadyň, netiň näme atam? Niýetim? Niýetimmi? Niýetim saýjy içip, güýç toplap, obada göreş tutup, Çotan pälwana daňmak, hawa. Eý, agam, öýde bolsun-da, beýdip, bärde sanatyp ýatmaň-da. Men saňa aýdaýyn, inim, ataň indi özüni tutdy, emma siz indi Çotan agany tutup bilmeňiz. Eger tutjak bolsaňyz, göreşe baraýyň. Saýjy. Bagtyýar döwletiň bagtly halky Halk marketi ýörite täze ýyl sowgatlary üçin ullakan market açdy. Tölegleri nagt we nagt däl hatda bank hasapdan hem töläp bilersiňiz. Şu ýeriň şeýle atmosfer bolmagy üçin hemem haýbatly bolmagy üçin harytlarynyň bolsa siziň isleýşiňiz ýaly amatly bolmagy üçin aprelden bäri kän-kän zähmet çekdiler. Ine-de rehnedi. Tomaşa ediň. Şokolad boýunça dünýä brendleriniň 99 göterimi şu ýerde bar. Saňa bir iki sanysy gerek ýa lomaý gerekmi? Hiç mesele ýok. Aptaboýyň içinde has aptaboý diýen ýaly bir dükan. Ýene bir gyzykly ýeri, ine, siz arabajyňyzy aldyňyz, zandyňyzy goýduňyz, öz isleýän şokoladlaryňyzdan näçe gerek bolsa Ýüklediňiz öň görmeýän, hawa, ýöne göreňde indi göz öňünden gitmeýän gaty üýtgeşik şokoladlardan näçe isleseňiz ýüklediňiz. Ondan soňra arabajygy aldyňyz-da, ýörite Gel bar şoý. Ine ýörite bärde aý ýaly owadan gyzlarymyz siziň sowgatlaryňyzy aý ýaly owadan edip taýynlap berýärler. E, täze ýyl diýeňde mandarin gözüňe gelýär. Täze ýyl diýeňde arça gözüňe gelýär. Täze ýyl diýeňde Aýazbaba gözüňe gelýär. Täze ýyl diýeňde sowgat gözüňe gelýär. Sowgat diýlende bolsa şokolad gözüňe gelýär. Şu ýerde-de şokoladlaryň giden marketi bar adamlar. Şundan sowgat tapmasaňyz, onda siziň netiňiz sowgat bermek däldir. Çagalaryňyza dagy şu Halk marketiň uly sandygyndan sowgat berseňiz, Täze ýyl güni arçaň daşyndan däl-de, şu sandygyň daşyndan aýlanjakdygyna garantiýa berýän. Biziň salgymyz, Garaşsyzlygyň 15 ýyllyk söwda merkezi Optowka, Türkmenistan kinoteatry tarapdan geleňde nolunjy gaty. Eltip bermek hyzmatam bardyr, habarlaşmak üçin şu belgiler we şu akkaunt. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Halk market halkyň hyzmatynda. Raboty. O meň dostum gaty ýükde guramaçydyr. Ine şu çäreleriňizi, zatlaryňyzy, açylyşlar zatlar gurnamalam bolsa. Ha, Azatjan bilen tagamçyda e, täze goşulan palawyň. Prezentasiýa. Prezentasiýasy. Ýagşy bu gün aýyň üçi, üçünji dekabr ýöne indi başlady birinji tagamçydan başlady şu täze ýyla başlan hemme çäreler ýöne bu gün palowyň prezentasiýasy türkmen milli nahary palow tagamçyda-da palow aýratyn bişer sebäbi oň ady üstünde tagamçy. A men sorag berdim tagamçynyň şu administrasiýasyna şu güne çenli tagamçyda palow ýokmy diýsem şoň Sebäbini aýtdy. Şu palaw diýlen milli tagamymyzyň jogapkärçiligi, şoň hakyky islenilişi ýaly bolmagy üçin kän-kän günler, aýlar taýynlandyk diýýär. Ine bizem şu gün şoň netijesini görmäne geldik. Tagamçy belki edil öňki tagamlar ýaly, bulam has tagam şi diýdim men. Rabotaýt. Rabot. Şu günki dabara birnäçe meşhur adamlar gatnaşýar. Dabarany alyp baryjy hökmünde-de bize ynandylar. Onuň üçin hem tagamçy restoranyna administrasiýanyň sag bolsun aýdýar. Da hemme gelen kärdeşlere, geljek kärdeşlere-de, sungat işgärlerine, blogerlere hemmäňize hoş geldiňiz diýýär. Nesip bolsa gowy geçireliň. Edil şu gün tagamçyň bir tagamlary ýaly şu atmosferanam bir gowy şowhunly edeliň. Ýagşy, näderis nesip bolsa. Ynam sizden, netije bizden. Essalawmaleýkim, hormatly myhmanlarymyz, gadyrly dostlarymyz, hormatly kärdeşlerimiz, mähriban halypalarymyz! Hemmäňiziň gündiziňiz haýyrly bolsun! Bary elleşýerik hemmäňizi hoş gördük. Şu günki ýygnanyşygymyzyň bir uly sebäbi bar şu gün Tagamçy restoranynda milli türkmen tagamy palawyň degustasiýasy nesip bolsa geçiriler. Näme şul boljakda elmydama palawyň daşynda üýşýänem köpelsin, iýýänem köpelsin. Türkmenler gowy nakyl bar. Gadamlaryňyz batly bolsun, ýürleriňiz, ýüzleriňiz nurly bolsun, tagamlaryňyz datly bolsun diýýär-de, saçaklaryňyz. Iki söz bilen aýdaňda onluk baha, söz ýok. Gaty tagamly datly bolupdyr. Iki söz bilen aýdaňda bara gelnanja edip gelen ýalak bolduk. Gaty süýji şeýle tagamly eken. Wah. Bu palow datly palow derde derman palow. Tagamçy berekella. Türkmeniň iň bir naýbaşy tagamlarynyň biri Berekella! Palawymyza söz ýok tüweleme. Tagamçy palow şalaryň tagamy bilen göwnüni alan ýaý. Bu palow ýagly palowdyr bu palow bugly palow. Gowy gaty gowy tüweleme sözümiz ýok hakyky gelnanja gidip gelip iýilýän palowda. Bu palow däl bu balow balow. Ýa bismillah. Işdäňiz hoş. Sag bol dost. Ýa bismillah. Tagamçy. Tagam çy.